Salam mehriban doğanlar. Sizin bilen şu gün men kiçirek video paylaşmak istedim. Bir de Azia Tayç'tan LED maska, kosmetologический LED maska bir de soğuğa doğru doktorlar. Yani şunlarla görünüşte LED maska. Bu yani kosmetologический təzə texnologiya. LED maskan özüne 3 tane renkten ibaret bolup durýar. Kızıl, gök, sarı renklerden. Her renkinin öz ayrıtyn funksiyası var. Şu qarasının düğmecini basanızda, mehribanlygyny görüşüňiz ýaly. Kızıl renki, şu qarasını yine basanızda, gök renki, yine sarı renkte. Yani bellek geçişim ýaly. Her renkinin öz 3 tane funksiyası var. Men kıysa ayıp geçeyin. Dörtükül yüzler üçün, oyuncak yığırtlarınızı, tegmil bolan yüzlerinizi arkayın ulanıp bilýäňiz. Yani näil ýagdaýda ulanıp bilýäňiz mehman oğlanlar. Hökmani ýagdaýda arasa yüzüňizi, make-up bolmaly yüzüňizi, hökmani ýagdaýda öz çalynýan islenip kremiňiz. Her gün 15-20 minut şunu geyip, şeýle ýagdaýda 15-20 minut şunu geyip ulanyp bilýäňiz. Sağ olun, Azia Tayç, biz sizin bilen elmidamı gözelleşýär.